Türkmenistan'da COVID-19 keseline karşı vaksinasiya alınıp barlyar. Koronavirus keselinin hasaba alınmanlygyny resmi taýdan yglan eden ýurt, geçen aýda bir wada 2 tane Rus vaksinasyny hasaba aldy we töwekkülçilik toporuna girýän raýatlara tanzim edip başlary. Ýa-da wagtda vaksina töwekkülçilikli topora girýän raýatlar edilýär. Olaryň arasynda saglyk işgärleri, köp adam bilen işleşen idara kärhanalaryň işgärleri we ilat bilen aragasynda köp bolýan jemgyýetçilik ýerlerinde işleýändir. Şerehim yurdun içinde köp gatnayanlar, polisiýa işgärleri, ulug işgärleri we dukan söwdegärleri var. Bu arada 9 fevralda Azatlyk Aşgabatdaky habarçylary maglumat berdiler. Türkmenistanda koronavirusa garşy vaksinalar fevral aýynyň başynda başlandy. Yurdun häkimetleri hem döwlet habar berer serýisleri vaksinasiýanyň başlananlygy barada köpçülüge habar bermediler. Şeýle koronavirusa garşy vaksinasiýa işiniň alınıp barylşyna we aýratynlyklaryna degişli resmi düşündürüş bolmady. Pandemiýanyň başyndan beri koronavirusyň ýurda aralaşmagynyň mümkinçiligini resmi taýdan büyük götür inkar edýän Türkmenistan ýanwar aýynda bir wada ortaya döndürilen koronavirusa garşy vaksinalaryň ikisini resmi hasaba aldy. 18 ýanwarda ýurt merkezi aýda ilkinji bolup Sputnik V Rus vaksinasyny hasaba aldy. 29 ýanwarda Epivakaron Rus vaksinasyny registrasiýa edip, ony öndürüjiden başga registrasiýa eden ýeketäk ýurda öwrildi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, Türkmenistanda häzir alınıp barylýan vaksinasiýa kampaniýasynda Sputnik V ulanylýar. Habarçylarymyz sanjynyň birinji tapgyryny başdan geçiren ençime adam bilen söhbetdeş boldular. Olaryň sözlerine görä, käbir ýerlerde adamlar vaksinany agyr başdan geçirenligini aýdypdyr. Beýleki ýerlerde sanjym edilen ýerlerdäki agyrdan başga hiç biri täsiriň duýulmanlygyny, ol agrynyň hem 3-nji gün doly aýrylanlygyny aýdypdyr. Saglyk saklaş işgärlerine vaksinasiýa çok many turat edilýär. Vaksinasiýa güýç edaralarynyň hem polisiýanyň işgärlerine hem edildi. Harbiler nowatyna garaşýarlar. Odan habar berilýär ilata vaksinasiýa öňünden düzülen tanawlary laýyklyk tamamlaşylýar, taýýarlyklar ýanwar aýynda başlanypdy. Vaksinasiýa üçin tanawlary esatanam garrylar, lukmanlar, mowalinler we kronik keselleri bolan adamlar girýär. Ýurtda vaksinasiýanyň başlanmagy bilen ilatdan dokman talep edilen elektron saglyk kitapçylaryny edinmek prosesi hem güýçlendi. Türkmenistan öz ilatyna vaksinasiýanyň köpçülikliğin başlanmagynyň senesi barada habar bermedi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, ýurtda ilatyň ähli gatlaklaryna köpçülikliğin vaksinasiýanyň mart aýynda başlanmagynyň garaşylýandygy saglyk işgärlerine duýdurylypdyr. Häzir vaksinalaryň zapasy görülýär. İkisiniň hem bir wada kime haýsy vaksinanyň ediljegi barada anyk kriteriýalar entek belli däl. Köpçülikliğin vaksinasiýa üçin has köp vaksinalaryň gelmegine garaşylýar. Bilşime görä, orta ýaşly adamlara Sputnik V vaksinasy edilmez. Bu ýaş kategoriýasy üçin Epivakaron vaksinasy satyn alınýar bolsa, därde bir aý bäri işlän Rus lukmanlarynyň maslahatydyr diýip Saglyk saklaş ulgamyndaky ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Mundan başga da Saglyk saklaş ministrliginiň anonim bir çeşmesiniň sözlerine görä, ýurtda sowda we nahar urundan işleýän kärhanalaryň täzeden işläp başlamagyna taýýarlyk görülýär. Hususan da sanitariýa we epidemiologik gözegçilik gulluklarına karantin ýatyrylandan soň ähli naharhana we sowda nokatlarynyň açylmagyny odal olary barlap başlamak barada görkezme berilipdir. Karantin ýatyrymak planlary we möhleti barada jekmejekleri häzirlik çanyklap bolmady. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň Saglyk saklaş ministrliginiň wekillerinden hem resmi maglumat alınmady. Koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmedik. COVID-19 alamatlary bilen kesellendirip we ölýänleriň köpelmeginiň fonunda birden bir syýasat çäklendirmelerini naharhana sowda medeniýet we din jalış ýa-da köpçülik üçin ýetlenen ýetgalaryň ýapyk durmagyny saklap galýar. Ilatyň maska dakynmak rejimini berja etmegine hem berk gözükçülük edilýär.